Assalamu alaykum izleyiciler, mehvan vatandaşlar. Yayılımda akıl yemesi televizyonunun bayramçılık saati. Halkara Novruz Bayramı, Milli Bakar Bayramı ile edil vatandaşlarının yakın cağınız bir süre kurtluya. Kahraman arkada Kahraman Terdağı'nın sayesinde edil diyarımız. Bağır Osmanlı uğurlan Türkmenistan vatanımızda Milli Bakar Bayramı. Sizin yakın cağınızı bir süre kurtluya. Mehvan vatandaşlar, şu azayip fırsatlar Türkmenistan Bilim Ministerliği, Türkmenistan'ın Medeniyet Ministerliği, Türkmenistan'ın Mağdumuladındaki Yasır olmasının merkezi gençliği bileşine tayarlanıp yayılma etirilen akıllı gençliği televizyonun bayramçılık sahanına yakıvan halifalar sunga tutatlar. Yakıcağını hoş gördük. Yine bugün bayramçılık sahanına seyimçilik ediyorlar. Hormatlı halifalarla tanıştırdık. Türkmenistan'ın halk artisti Şemşak Hocayeva, Türkmenistan'ın at kadını baştı Kerven Yobasarov, hoş gördük. Türkmen Devlet Medeniyet Enstitüsü'nün muallimi Kadem Gurbanov var, hoş gördük. Vatanı olan sevgi medalın iyeti Gülşekli Kural Sakhiyedova, hormatly halifalar, akıcağını hoş gördük. Bugün bayramçılık sahanına katnaşýarlar. Nagma topori, mukam topori. Gelin topor ağzalarla tanışmalı. Nagma topori, toporun topor başlığı Gülşeren Gellimradova, hoş gördük. Beşim Yolamanov, Mehmet Hocayeva, Rovşan Yaxşımuradov, Magtumuliyev, hem de oğul gerek Durduyev adalar. Üstünlük emrağız olsun, gelin karşıdaş toporun olur. Mukam topori, toporun topor başlığı Aygül Yaxşıyeva, hoş gördük. Topar adaları Meylet Koçmuradov, Oğlursun Duvanova, Kurban Murat Baycıkov, Serdar Bayramov, hem de Murat Aşif dağlar bərkəşərlər. Mukam toporu, nagma toporu, ikide üstünlük yar olmalı, tüy sürekten arzu ediyor. Kahraman vatandaşlar, şu acayip fırsatlar, kahraman arkadağımıza, arkadağı kahraman serdarımıza, biz yaşlara, okumağa, dörötmeye, zahmet çekmeye dörötler diyemsiz sayısız ehli mümkünçülüklerine şehirsiz altıklarımıza edeceğiz. İlli vatandaşlarına şeyli yağısı arzusuyor. Verelim, Milli Bakar Bayramı münasibetli geçirilen akıllı yemişliği televizyonunun bu sahanına başlayar. Çok sağ olun. Sizin akılacağınızı, yine bugün akıllı yemişliği televizyonunun bayramçılık sahanına hoş gördük. Yine kahraman arkadağı kahraman serdarımızın sayesinde gülleyen, gül açıyan, bağı osana uğurlan edi Türkmenistan diyarımızda bugün günlerde giyimden toylanlayan halkara Novruz Bayramı, Milli Bakar Bayramı bilen sizin akılacağınızı yeni bir yola utlayasın. Bugün bayramçılık doğuşluğu, doğusluk doğuşluğu iki tane görünüklü soňal işärleriniň arasyndaky düzülen toporlaryň arasynda zekin bäsleşe görünüşini häzir sanca pursatdan Türkmenistanyň Medeniyet Ministerliğiniň degişli bölümi tarapyndan ýetirilen sowalnamany açmaklyk arkaly häzir başlar. Akıllı yemişli televizyonda bizde şeyler bir dep bar, yani hormatly emailler var, näsinçiler var. Bulan adyndan toporlaryň talgysyna bir arzuwlary işleýärik. Ana ondan soňra sowalnama arkaly sizin bilen dowam edýär. Ul hormatly halifalar gerek. Salam mehriban akıl giňişligi zekin mäsleşigine gatnaşýan talip oğlan gyzlar ne şu bätleşikde öz aralaryna bätleşik muallimler şu Bakar Bayramyna şu geçirilen bätleşikde ähliňe de üstünlük arzu edýän ne şu pursatda da şu ýetip gelen Bakar Bayramı bilen Milli Bakar Bayramı bilen tüýün halkymyzy Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman arkadağımyzy, arkadağly Kahraman serdarymyzy tüý sürümden gutlayan ýetip gelen bayramçylyklar gutly bolsun. Arkadağımyzyň, arkadağly Kahraman serdarymyzyň janlary sag ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklara wetlensin. Köp sag bolun. Arwaganyň hasyl bolsun. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Ine şu gün Milli Bakar Bayramı münasibetli akıllı giňişligi atly zekin bäsleşigine ýurdumyzyň bir tanymal sungat işgärleri, bagşy sadanlar gatnaşýarlar. Elbetde biziň ýurdumyzda Türkmen halkynyň milli lider Kahraman arkadagy Kahraman serdarymyzyň tagallaty bilen
bir dekiniňi açmak üçin, dekiniň görkezmek üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Ine şu bäýatdaşyga ençeme talip ýaşlar hem gatnaşyp otyr. Bäýatdaşyň dowamyna bir täsirli ýatda galyjy sowallar bolar. Olar taliplerin hem ýadynda galar şu sowallar bir bilmeýän zatlaryň öwrenmek üçin, dekiniň açmak üçin şu bäýatdaşyň ören uly bir täsiri bar. Elbetde şu bäýatdaşykda nagma topar bilen mukam toparynda da ýurdumyzda da bir belli sunugat ustatlarymyz bagyş taýdanlar gatnaşyp otyr. Bulara da şu bäýatdaşykda uly üstünlikler arzu edýän şu pursatda Milli Bahar Bayramy bilen Türkmen halkynyň millidir gahrman arkadagy gahrman terdarymyzy Türkmen halkymyzy tüýt ýürekden gutlaýan toýlar bayramlar gutly bolsun. Ähli toparlara da şu bäýatdaşykda şowulluklar, üstünlikler arzu edýän. Köp sag bolun. Arzuňyz hatyrly bolsun. Salam gaderli talipler, ýaşlar, akylgy ýeňişligi bäýatleşigine gatnaşýan sunugat usatlary, siziň hemmäňize üstünlük arzu edýän, bizi şeýle ajaýyp zamanada ýaşadýan, bize baş halipa bolup duran gahrman arkadagly gahrman serdarymyza uly sag bolsun maýdýan, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, başlar belent bolsun, ähliňiziň bahar bayramyňyz gutly bolsun. Köp sag bolun. Arzuňyz hatyrly bolsun. Kadam. Assalamu alaikum. Şu bäýatleşige gatnaşçylar, tomaşaçylar, kardeşler. Ne şu taýda şu pursatdan peýdalanyp ilki bilen Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagy gahrman serdarymyzy ýetip gelen Milli Bahar Bayramy bilen Türkmen halkyny tüýsürekden gutlaýan. Ne bugün hem görüşimiz ýa bäýatleşik, ne şu taýda bir bäýatleşikde gatnaşçylar şu Türkmen bagşylyk sunugatynda aýdylýar, adyýaran bagşylar diýip. Hakykatdan Mehmet adyýaran bagşylar da bugün bäýatleşiň çekelişikli, gyzykly, gitçe, gaty, gowy öňünden görünip durdy. Iki toparada üstünlük arzu etýän. Köp sag bolun. Arzuňyz hatyrly bolsun. Hormat halipalar, ähli jaňyda köp sag bolsun aýdýar. Arzuňyz hatyrly bolsun. Mundan öýleýän diňe sunugat älemine hasy üstünlüklere yetmeme tüýsürekden arzu edýäsini gatnaşyjylar. Sowalnamany açmazmyzdan öňünçäti ine şu şertler barada gysgaça size düşündirip geçeýli. Has aňsat bolar ýaly size. Ine umuman häzir sowalnama açylar we düzgünnama boýunça şertler boýunça bäýatleşik dowam eder. Bäýatleşiň şertleri bar. Ýagny sowal okular. Sowal okulyp bolandan soňra wagt gitdi şertli söz aýdylar. Wagt gitdi şertli söz bilen wagt hasaplamasynyň başlanmaklygy 3-5 sekunda çenli dügnama laýykda tapawut edip biler. We wagt hasaplamasy duýduruş sesi bilen size duýdurlar. Ana ondan soňra düwmäni basyp wagt saklap bilersiňiz. Bu ýagdaýda 0,001 sekundda çürt gedip dogry jogaby garaşýar. Ýalňyş boldy onda bir bayramçylyk gutlaw hökmünde gysgaça bir bent, iki bent, bir meşhur aýdymlardan ýerine ýetirip berer. Bu da bayramçylygyň öwüşüne oşar özüne. We ikinji sekunddan aňryk diňe dogry ýa näde oldu hasap alınlar. Ine ýan keneside bir aňyda galar ýaly gaýtalap göreli aýdalan mysal üçin sowal okully. Wagt gitdi. Ana gördüňiz wagt hasaplamasy başlandy. Etlenlik wagtda düwmäni basmak arkaly wagt saklap bilersiňiz. Ol duýduruş testden öňüm düwmäňiz köp olary. Düwmäňiz işleýär, emma ondan öň basyp işe ýaksaňyz ol full start. Ol ýene ýanky ýalňyş jogap bereni bar ýa. Utuk beriş usuly bar. Düwnama laýykda düwnamanyň 3 bölümine laýyklykda utuklar beriler. Bu nähili? Göterimli ýa göterimsiz oýun utuksy oýunça. Göterimsiz oýun utuksy bu adat ýagdaýda berilen her bir sowala dogry jogap berilip dursa, her jogap üçin bir tuk beriler. Ýok, iki tarapdan hem häzirki sowala ýalňyş jogap aldyk diýeli. Bu da bolup bilýän zat, onu şol utuk hukman berilýär. Ýöne bu edekdäle. Indiki dogry jogap üçin düwnamanyň 3 bölümine laýyklykda göterimli oýun utuksy işe girdiler we indiki dogry jogap üçin adatdakidan bir tuk artyk alar. Adatdaky bize bir we ýanky bilmedik utuk oňa goşular. Indiki dogry bir jogap üçin 2 tuk alarsyňyz. Eger onu da şeýle ýigdirli ýalňyş bolsa, onu soňky jogap üçin 3 tuk alarsyňyz. Şeýle tertipde diýe. Bu diýiligi näme? Ähli utuk öde ýetini tapmaly. Sowalnama
10 ýaş towal tapgyrdan awarat bolar we 10 ýaş towalyň netijesinde biz ýeňiş topary. Bugun ýeňici ýa ýeňilen bar diýmeli, eýsem bayramçylyk, şatlyk, şowkunly bir dostluk duşuşy. Muňa Ramazan bu bätler. Kökman bir topar ikinji bolaýmaly. Düşünşdük, şertler bilýäňiz, girişi bilýär, sowalnamany söýler. Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi, Türkmenistanyň Bilim ministrligi, Türkmenistanyň Mawtumladyňky ýaşlar romatynyň merkezi geňeşi, ýaşlar rajalyny bilekde taýýarlanyp ýaýlma ýetirilýän akyl geňeşligi telebätleşiginiň bayramçylyk sany häzir başlanýar. Häzirki purdotda bätleşige gatnaşýarlar, nagma topary, mukam topary, hasap, häzir 0-0, dogry jogap üçin berilýek utuk hem burtuk bolar. Şeýler bilen Türkmenistanyň Medeniýet ministrliginiň degişli bölümi tarapyndan ýetirilýän sowalnamany häzir açar. Galipalar. İntek açılanok, yani yüklenip alınır. Gördün mü? Galipalar. İntek açılanok, häzir yüklenip alınır. Gördün mü? Bile açacağız. Seriýas sowal. Dutar yasamak senetçiliğin ve dutarda saz çalmak ve bağışçılık sungoty UNESCO'nun adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanyna haçan giridildi? Wagt bitdi. Berekellah. UNESCO'nun adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň görnükli sanyny dutar senetçiligi, dutarda saz çalmak, bağışçılık sungoty 2021-nji ýylda girdildi. Şondan soňam şol gymmatlyklar häzir kunde dünýä şäher edilýär. Biziň milli senedimiz bugun kun dünýä ýantalýar. Şeýler Bu hem zoran 2020-nji ýyl kabul edýär. İlkinci sowal aýdyrly. İlkinji sowal aýdyrly. 2020-nji ýyl. Dogrymy? Ýa-da watandaşlar bu bayramçylyk dowuşumynyň ilkinji sowaldy. Netije dekabr aýynyň 10-18 aralygynda 2021-nji ýylda online görnüşinde girdilipdi. Gutlaýar. 1-0 hasap bilen dowam edýär. Katawalım. Toparlar, bu zekin bätleşigi elbetde zekin sowallar hem boljak. Gelin şolaryň birini häzir size ýetirýär. Seriýas sowal. Gözüňizde getirip görüň. İki tane adam gidip barýar. Olaryň birisi beýlekisiniň oğlunyň kakasy. Olar biri-birine kim? İki tane adam gidip barýar. Olaryň birisi beýlekisiniň oğlunyň kakasy. Olar kimler? Wagt etdi. Röwşen Ýagşymyradow jogap beräýsin. Ataş. Olar kimler? Röwşen, siz jogap bermäge başlamaly. Aýdyrly, o iki ýerek daha gaýtaran Röwşen. Olar kimler? İkisi bir-birine atalogul. Atalogul. Bu sizin jogabyňyz. Toparmyň jogaby. Toparmyň jogaby. Kabul edýär. Röwşen, häzir dowam etdiňizçe olara kömek etdiňiz bolýar, bu netijeni aýdala. Netije ýalňyz. Gülşen, iş göçürip bilersiňiz. Galan wagtyňyz bolanjakmysyňyz? Wagt keldi. Dowam edýär. Yok, tek basmadı. Açan jogap berjek, wagtyňyz batýar. Pikirlenýär. 1 minutyň dowamında. Olar ýalňyz jogap berdi. Yok. Wagt gitdi şertli sözden öň bir gelek gaýtalap bilýär, onam gaýtaladyk.
Kim cevap veriyor? Ayıldan. Yok. Häzir Serdar molim jogap berýär, biziň toparmadan. Serdar mı oldu? Aydın? Gün jogabyn aýdy. Gün cevabını aydım. Atasy, kakasy agtygy bolýar. Atası, kakası, ağıtığı. Bu senin cevabınız. Kabul ediyen. Roşan'ın cevabını so değil mi ya? Atalı oğlu olsa da olurdu. Dinlemedim. Hava. Şovurdat olmuyor mesela. Atası, kakası, oğlu deydi. Şimdi yani sen hazır maslahatımızı devam etse karşılaşa kömek ettiğimiz olur dedik de. Askeredin ahirin, 2 yıl okudum. Şimdi gözüme getirip görüm. 2 tane adam gidip var ya. Olorun birisi beylekisinin oğlunun kakası. Ne olup bilir? Kervan mı oğlum? Aha. Eğer hayal orada başka ne mi olsun? Netice, yalnız, inniki doğru cevap için 2 tutuk alarsanız, yankı otuğum, hazır meğeren bir alıp bilir, inniki doğru cevap için görüşüm değil, 2 tutuk alarsanız, ünseriyaz, inni has kızıklı soval olacak ve 2 tarafı hem den mümkünçülük. Hazırki soval tapırın öz şerti var ve şol bir sovalla 2 tarafı hem utuk almağa mümkünçülüğü var. Görüşümüz yani 2 tane utuk var. Şoların her kaysını bir tarafım alıp bilir, yok ikisini şo bir taraf alıp bilir. Bu neticeye göre olur. Sençiler, ünsermeniz haýyşda ediyen. Häzir sowal okamda düşünükli var. Şertini aýtdym. Ünserýäs. Sowal. Mahtumul Pragaýynyň sözlerini bugün diýilen aýdymyny toparlar, her birisi bir wendini ýygydelikde ýerine ýetirmeli. Haýsy bir tarap jemlenýänçä agsasa, onu beýleki tarap 2 tuğ alır. Yok, herse aýdymyň soňuna çenli ýygydelikde ýerine ýetirilse, onu her tarap öz tuğunu alar. Alaşýas. Ýatylajak, pikirlenjek diýseňiz laýyk 1 minut sizinki wagt gitdi. Dutar bar. Bar dutar. Başlaya mukam topary başyny başlaya Gülşer'in sizem dowamyny alarsyňyz. Aýdym. Aýdym aýtmaly. Guran Murat öz molum ne sagynlar bar, megram dutaryndan peýdalan biler gerek diýdi. Ha? Aýdym aýtmaly. Bir wendini siz aýdýaňyz, ikinji wendini olar aýdýar, üçüncü wendini siz aýdýaňyz, dördüncü. Kim awa gutorýança kim aýdyp bilmez, onu 2 tuğ aly aýdyp oturan tarap. Bolly, sizden kim aýdýar? Aýylman. Özüňiz aýdýaňyz Aýyl Halipa. Gülşen sizden kim aýdýar? Bäşim aýdýar. Mikrofon eliňizde bolar. Ay dowdy yatma anyň zöhreti. Sen aşığı duran bugün açıldı milaleti. Aşk bu dünyağa reyhan bugün. Reyhan bugün, aşk bu dünya reyhan bugün. Her hayranı şeyda bilbil, övşün atar, övter şolgül. Aşık olsana şunu yat bil, mağşuk sana kurban bugün, kurban bugün. Ay tiltene var şekeristan, elem cağı gülgülüstan. Koynun içri bağı bozsan, o çiğitler bağvan bugün, bağvan bugün. O çiğitler bağvan bugün. Devam ettir il merdine, avun vermede şiir kurduna. Ay hakaşın ol derdine. Tarih yaştaydı. Kabul. Kabul edýär. Tençiler bilen bir maslahatlaşaýyn. Vay kitap, doğru değil mi? Doğru, kova kitap. Taraflar bugün
bayramçylyk güni, dostluk duygusu we şeýle gyzykly, sowgunly pursatlar henüz öňümizde sowal tapylarken kän bolar diýip umyd edýär. Netije her kaýsyňyz öz utuňyzy alýaňyz. Diýmek, 2-1 hasaba bilen dowam edýär. Köp sag bolun. Köp sag bolun. Dowam edýär. Şeýle gyzykly hemde aňsatçyk sowal, emma foystarda düşäýmem. Sowal. Gelse Nowruz äleme renkler jahan peýda diýen goşgy setiri kim şahira diýişli. Wagt gitdi. Ne diňe aýbylyň toporşyn wagt goýberýär? Siz foystar darlyňyz Gülşenim. Foystar darlyňyz. Duýdunuz sesi eşitmeden, ha? Şu gaýtalady, aýtdyga. Awa, ýani barlagym gördük. Başda neslen wagtlar wagt saklarlar, ondan soňra jogap bererler. Bilen soňlar. Intek saklan oklardy. Awa, aýyldan kim jogap berýär? Oğullardan wagşymy däder jogap beräýtin. Oğullardan. Gelten Nowruz äleme renkler jahan peýda atly goşgyň awtory elbetde Magtymly Praginky. Kabul edýär. Netije elbetde dogry jogap Magtymly Pragynyň. Goşgy 3-1 hasaba bilen dowam edýär. Köp sag bolun. Seriýas. Şu yerde başta da duyduruşumuz ýaly Foystar darla. Adaty bir ýagdaýda Rowşan, siz meýdançany boş oturdunuz. Dugmada siz oturdunuz. Ýöne bugün däl bir aýdyma hiňlenip berersiňiz. Ana ondan soňra şert ýerine ýetirip dowam edýär. Rowşan, mikrofon alyp. Bir ýanda aýdaýmanmy? Isleýişimiz ýaly. Oturan ýerinizde de duran ýeriniz. Mene kardeş diýär ayatıp sen bir havar gele bir havar sakla yol maral yarey soğuk gelenir hey ay çekevinde bolgun yarım ey bir nice deher hey ay sakla yolun maral yar soğuk gelenir hey maral gelenir hey soğuk gelenir hey canım alınır hey maral alınır sakla yolun maral soğuk gelenir hey. Köp sag bolun Rowşan. Bayramyňyz gutly bolsun. Goý bu mehriban tomaşaçylar size bayramçylyk sowgady bolsun. Köp sag bolun Rowşan. 3-1 hasaby. Ine şeýle gyzykly bir gowy sowal. Ünsü bolmagyňyz haýyş edýän. Sowal. Kompozitory. Sadanna Nur Halmamedow. Inni ölsem armanım ýok. Meniň ýylymy dowam etjek. Hakyky şägirdim bar eken diýip haýsy bagyşa ýüzlenipdir. Wagt gitdi. Berekellah. Aýwa. Äder biziň mukam toparmyzdan Gurban Murat molim jogap berjek diýe. Gurban Murat molim. Jogaňyz? Alipa kompozitorymyz Türkmenistan halk artisti Nur Halmamedowyň şägirdi. Türkmenistan atlan bagsy Ball Hajiýew. Men ýeketäk şägirdim bilip öğretjek diýip. Şeýle mehir bilen ýüzlenen şägirdi hem Ball Hajiýew. Kabul edýän. Akyl ulgamynyň işleýiş tertibi bar. Mikrosekund tapady bilen haýsy bir duma basylsa beýle bir dumanyň işi awtomatik ýagdaýda towtadylýar. Brain sistema diýip atlandyrylýar. Häzir şol işläp otur. Şonuň üçin. Olar basdy, sizinki işlemedi. Siz basan bolsaňyz, olanki işlemedi. Bu ýerde çalasynyk gerek. Indi jogap, Gurban ol. Gurban Murat ol. Ball Hajiýew.
il arasında edil şo sözün nämeden gelip çıkışı arasında hem gurrunlar bar. Nur Halmamedov halifanyň kapysyny kakşy we bir näçe gedek estipmediňiz onu. Aýdy. Aw. Ara şunýaly bir mäher bilen halk arasında da häzirki güneçen ýatlanýa-da şo. Netije ödenden düşnükli. 4-1 hata bilen dowam edýär. Berekeler. Köp sağ olun. Zekin mäslesigi, zekin sowaly bilen hem dowam eder. Ünsoliýas taraplar sowal. Zekin sowaly. Gözüňde getirip görüň. Tokoy, bağ wasanlyk, gür tokoyluk. Garga uçup barýar. Leýlesi giden tokoy. Garga uçup barýar. Birdenem jala gelmäklige başlady. Sili bir de jala gelýär. Güýçli ýagyş ýagýar. Diýeli. Garga uçuşyny dowam ettirip bilen ok. Garga ne aýlagajak onar? Garga ne aýlagajak onar? Düşünýärmi sowal? Tokoy garga uçup barýar, tokoyň orruk orta arasynda bardy, onu ýagyş ýagmaklyga başlady. Garga uçuşyny dowam etip bilen ok we gonmaly. Garga nähili agaja gonar. Wagt gitdi. Zekin sowal ýatdan çykarma. Direktmi? Hayır. Kim cevap berýär? Bizim mukam toparmazdan Meltmon jogap berýär. Meltmon. Garga ne aýlagajak onar? Garga şo güjüm diýip bir gura gatşpa soňa gonur. Soňa gonur. Kabul edýän. 10 sekund. Meltmon. Netije ýalňyz. Direktmi? Inni däl. Bir sowal tap gura, bir gedek jogap bermäň mümkinçiligi bar. Kim jogap berýär? Maktumul sen jogap beräň. Maktumul. Ýalgyşym bolsa. Maktumul. Jowaňyz? Şol garga yel bolanda agaja gonanak yerde oturýar men bizim toparmyň pikirime. Bu tedik jowaby. Awa. Kabul edýär. Maktumul. Yel däl, ýagyşyň gurrun gitdi. Jala gelýär, güýçli ýagyş ýagýar. Ya ne bolly? Kabul et. Geldim. Netije ýalňyz. Indiki dogry jogap üçin 2 tuk alarsyňyz. Neyle gazak onar? Öyle gazak onar. Ana dogry jogaby. Sonra sowal zekin sowal. Teredim, sözlerine teredim. Megerem indikilerine kömek bolsun neseyle. Garga gona aýmaly. Ne hila gaza? Haýsa gaza diýmedimi? Ne hila gaza onar? Şu maktumul yere gonýa diýmesin diýip dıkıl tokoy diýdim-de, geçibilen o gaza ol. Şu yerde şu bayramçılık duýgusyny bir oýarmak maksady bilen Türkmenow Hojalyk Üniversitetiniň muallimler topory bizim studiýamyzda şeýle ýaşyl dünýä öwürdiler. Oňa köp sag bolmaly diýär. Türkmenow Hojalyk Üniversitetiniň taýdanlar topory size köp sag bolmaly diýär. We ene bir näçe ýokary okuw mekteplerinden talipler bar. Murat Garryf adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversiteti şeýlede Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasy, Maýa Kuliýew adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasy, Döwlet Mehmet Azad adyndaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Instituty, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talipleri bar. Köp sag bolun. Dowam edýäs. Inniki dogry jogap üçin 2 tuk alarsyňyz. Taraplar sowal. Buğdoydan haýsy tagamlar taýarlanypdyr? Sanap beriň. Buğdoydan haýsy tagamlar taýarlanypdyr? Sanap berersiňiz. Wagt gitdi. Alipalar haýsynyňky köp bolsa şona mutkulupçyn eder.
Ay, kim cevap veriyor? Bizim mukam toparmadan oğullardan Oğulursun. oğullardan cevap verecek diye. Oğulursun. Yine buğdaydan şu Türkmen milliligimizde yani semeni tayarlanıptır hem de yarma tayarlanıptır. Has milli tagamlanmadır. Elbette çörek. Elbette çörek. Bu ilkinci. Koşulman da ne olursun derdiniz? Buğdaydan yani belirlep geçişim yani ilk tayarlanan tagamlanmaz milliligimiz or. Şu Türkmenimizin en tanalayan tagamlanmaz yarma. Temeni elbette milli pişmelimiz, kokunlar, çörek ilkinci bilen. Galıverse de tüycülük önümleri. Kanditer ve tüycülük önümleri. Kabul ediyorum. Netice, hazır karışıyaz, karşılaşımızı dinleyaz. Vaqt vermelik şerti bilen hazır cevap vermeye mümkünçülük görýär. Ine halipalarym dinläp otur we netije jogabyň hiline ora utup güleripçi neder? Uskaçır. Cevap berýäňiz dämi? Hawa. Roşan. Aydaýynmy? Aydaň. Kim jogap berdiňiz jogap berýäňiz? Men jogap beraýyn. Aydın. Çörek, Pikirlenýär. gowurga, semene, şerbet, Kabul edýän. Dinlediňiz-mi? Buğdaydan diňe bir semenide her türlü tagamlar taýarlapdyrlar. Çörek, gowurga, bulamak, şerbet ýaly tagamlar toý taçany bede bolupdyr. Bular şerbet, goştu, olar günde sany da aýsy köp, aýsy bolupdy. Bolan o. Ha, bu hepsine birini vereceğim. Hepsine birini vereceğim onlara. Netice? Netinçiler var. İki tarafın dinlenni ve neticede iki tarafın jogabynyň hili deň derejeli gowy. We bizde bar olan iki tuğy bölük goýarýar. Demek 5-2 hata bile dowam edýär. Köp sag bolun. Indiki doğru cevap için Portugal hakkına. Şeyle oğudun ve gızıklı hem de gızıklı oğudun oluşuyalı hem ansatsık bir soğal. Yönü fozistarda düşəymen. Soğal. Yazın ve güýdüň şahiri deyip kime diýilýär? Wagt gitti. Mahtumula näçe beýtdim? Gidiversin. Al. Bakar patronun ýadyň güýdüň şahiri Gurban Nadar Ediýew Kabul edýär. Netice 6-2. Berekella. Doğru cevap. Köp sağ olun. Devam edýär. Indi denedim. Indiki sowal tapgyrynyň öz şerti bolar. Bir zadyň sanawyny sorarsy. Häzir wagt saklarsynız da. Jogap bermäge başlara beri. Aydaly Guran Murat moğlum diýeli, jogap berip başla. Ýa-da sizden Roşan jogap berip başlat diýeli. Şol sanawy sonu sanamalla. Bir zadyň atlaryny sanawy goýunça ýygydylar, sanamaly diýeli. Şonu säginse ya yerini ütketse ona karşılaş dinleýär we onu dinleýär. Eger säginmän ýygydylarny bulaşdyrman aýtsa ona ýerine utuňyz arasyna. Haçan wagt saklaňyzdan soňra pikirlenip doğru jogabyny taýinlaýar. Bilmezlige mümkin näl ýöne ýanky şert bilen utup gülepçin eder. Şertde. Inserdiňiz? Gaýrat edin.
Sowal. Adam barmaklarının iýdigiderligini çalt iýdigiderlikde aýdyp bermeli. Wagt etdi. Şerti bilýäňiz, kim jogap berýär? Säginliňiz kabul edýär aýrýas, bolýarmy? Kim jogap berýär bolsa? Hani? Vereyim. Kim jogap berýär? Men özüm bereyim. Aýdym. Başam barmak, suýam barmak, orta barmak, oğul hajat kulýyk gaçyk. Kabul edýär. Netice 7-2 hata bile devam ediyor. Berekeler. Tamam. Novruz bayramı. Intinu ver zayediyat. Novruz bayramı. UNESCO'nun adamzadın maddi däl medeni mirasynyň sanawyna haçan ýerdildi? Wagt etdi. Dinleyen, kim jogap berýär? Men. Dinleyen jogaňyzy. Haçan ýerdildi? Men pikirimçe 2009-njy ýyl. Gülşen kabul edýän. Aýtaran jogaňyzy Gülşen mümkin bolsa? 2009. Şu an köpler yok deyip ýynanýarlar, munan bilmediler deyip. Netice şol gün barmakdan size çykdymy? Şol gün 2009-njy ýyly. Doğru jogap. Berekella 7-3 hata bilen dowam edýär. Çok sağ olun. Gelin Novruz'u arada hem devam edelim. Sowal. Halkara Novruz günü deyip ıglan etmek barada yürütü rezolütsiya haçan kabul edildi. Halkara Novruz günü deyip ıglan etmek barada yürütü rezolütsiya haçan kabul edildi. Wagt etdi. Gülşen, kim jogap berýär? Mehri jogap berýär. Mehri? 2010-njy ýyly şo jogap berýär. Kabul edýär. Netice Birleşen Milletler Uramasynyň Baş Assambleýasynyň 64-nji mejlisinde her ýylyň 20-nji martyny halkara Novruz gününi ıglan etmek barada yürütü rezolütsiya 2010-njy ýylyň 19 fevralynda kabul edildi. 7-4 hata bilen. Dowam edýär. Berekella. Akly ýeňişligi telebätlesigi özüniň şertleri bilen akly ýeňişligi telebätlesigi özüniň düzgünleri şertleri bilen toporyň ikisine hem bäteşiň islenlik portatyna deň mümkinçiligi berýär. Hamana ne bula 7-4, 7-2, 7-3 olgowy hasap, hatta 7-0 ya 8-0 bolup duran halatyny 0 bolup duran toporyň ýeňiş bilen meýdançany boşatyp gideni biz kän gördük. Onuň üçin ruhdan düşmeler, barşyňyz gowy sizem tijenmeli. Size hazır bir tuğ hükman almalı. Onun arkayına oturup verseňiz almalı. Siz bir tuğ bermeli, Gülşen. Bermersiniz diye umid edýän. Sowal. Göräýmäge aňsatýar sowaldyr belki. Ya da görünşýäli aňsadym diýerler. Ya men bu pikirim ýalňyşdyr, onu häzir siz aýdarsyňız. Nowruzyň gelmegi bilen näme başlapdyrlar? Nowruzyň gelmegi bilen näme başlapdyrlar? Wagt etdi.
Vaqt gitsin. Bas. Berekellah. Koşarın. Sebebi olar irwasty sizinki işlemeye şoňsy. Mikrosekund tapawdy bilen. Dinleyen. Kim jogap berer? Kim jogap berýär? Men jogap beräýin. Aydın. Hemmekşe belli zat elbette bahar fasly Nowruz halkara Nowruz neme gelenne hükman ýat ekişine başlanýar. Kabul edýär. Sonya alan satmadı kaya. Näme ekmeğe başlaptırlar diýmedi mi? Netije şürt gedik doğru jogap. Köp sağ olun. Sowal. Nowruz sözü näme manini berýär? Wagt etdi. Bas. Berekellah. Mehri jogap berýär. Mehri. Nowruz sözüniň asıl manisi now täze ruz gün diýmek aňladýar. Netijede Täze gün diýmek aňladýar. kabul edýär. Netije 6-7. Berekellah. Şo Nowruz sözi ýa-ni jedel bolýar da täze günnite täze ýyldam diýip hakykatdan hem fars diline now täze ruzam gün manyny aňladýar. Mährimol maýdan dogry sebäbi fars diline her ruz diýe her gün nimek ýa ruznama diýe günnelik çykan habara şol aslynda ruz gün bolup gidýär fars diline. Nowam täze bolup gidýär. Täze günüň başlaýan güni, täze gün başlaýar diýip şo many bilen hem Nowruz sözi aýdylýar. Köp sağ olun. Indi şu yerde bayramçılık duşuğu, bayramçılık saatlığı şoğukunu bile devam ediyaz. Şeyleşirin mukam, azayip, aydın saz ve devam etmeye tiyaz. Edi vatandaşlar koy bu sizin bayramınıza soğuk olsun. Bahar yağdım tehir kalamın başım tıyma gözün tirgin çimalar yüzü tıylı elin cahan cemalın başım tıyma gözün tirgin çimalar
başına. Bugün kuşum kanat bağlı uçunna, başım tıypar yüzün tergin cemalar. Bugün kuşum kanat bağlı uçunna, başım tıypar yüzün tergin cemalar. Başım tıypar yüzün tergin cemalar. Ay, ey sevduğum sallanıp, ey sevduğum sallanıp, yüz müncülge bile gel. Gamda kalkıp olmasıp, vay kolun sala sala gel. Kırmızı giyin yarım seher vakti güle gel. Kulunlar neşetsin vay ben garip bilbile gel. Al eline hancar ey bağrım dile dile gel. Gönlüm bir tebelendi yarı gözüm düşündü. Görsem yarın cemalın gözlerim kamaşandı ey. Ay periler bağa girip gödeller oynasında. Kirvi darı tüssünde bilbiller sayrasında. Ay ben olsam garip aşık ey sen şafenim bolo git. Hem cemalın vay geceler bir madamen. Ay bir kuda aşık bolup sen dondu kırmadamen. Gülmün bu şokot bilen vay canıma sanar damen. Al eline hancar ey bağrım dile dile gel. Yemine yarın ismi kâb bilen lama geldi. Mim bilen cim okir men aynı kelama geldi. Ay görmüşe çıkan kıyılar tervi falama geldi. Ay ay ay. Bu sözümün ahırı sözüm tamama geldi. Ay yanar ben yarın vasfına. Ey düvet kalım ala gel. Uydağay. Ay
halama gel ay. Bu sözümün ahırı sözüm tamamı geldi. Ay yanar men yarın vasfaday. Ey düvet kalım ala gel. Şu hasağın öz bolşly oğudonluğu var. Nämede? Öz bolşly gazagy var 6-7-nin. Nämede? Çünkü häzir siz utup alsaňyz doşluk jemlenýär. Şonuň bilen gutarýar bir sowal bilen. Ýok, Gülşerim siz utup alsaňyz, onda doşluk dowam edýär. Soňky sowal bilen biz ýeňijini anyklar. Ine gazakly ýeri, ine şu hasağın oğudonluğu şonda bolup durýar. Gülşerim Ayol. Sowal. Soranmys bir wagt ay güne bakyp dünýäniň görküne aýdyp bersene. Suw hem diýenmiş şarlaýyp akyp dünýäniň bar durky ene sen ene. Bu goşgynyň ýazary kim? Goşgynyň adyny aýdyp bermeli. Seredim bir näse maglumat bardyr. Hemmesini doğru aýtmalsyňyz. Seredim. Bu goşgynyň ýazary kim? Goşgynyň adyny aýdyp bermeli. We, ine gadaklyary. We, bu goşgy tetirlerini düzetmeli zat bar bolsa düzetip berersiňiz. Düzetip berersiňiz diýendir. Wagt gitdi. Ne pikirlensin? Aýol. Inni dowam etmeň pikirlensiňiz. Inni jogap berin. Deredim, 3 maglumat var, 3 tane aýtmalydyr. Birini aýdyp beýlekini aýtmasaňyz ýalňyşdyr. Biziň mukam toparmadan ogulursun jogap berek. Olursun. Sowal etdiňiz. Şul ýanky goşgynyň ýazary elbetde Gurbannaдар Ediýew. Hemde O bir maglumaty. Ömsöp. Hemde ştaýda bir adaçyk. Goşgynyň ady? Enedir ene. Enedir ene. 3-nji maglumat. 3-nji. Men näme ýalňyşlyk goýberdym? Goýberdimmi bir ýalňyşlyk? Goýbermedim diýip bilýäňiz? Ýok, söýdüň içinde ýalňyşlyk. Enefen ene diýdi. Ona göre olursun aýtdym. Durun, bilemsimini ber zaýdy. Onu aýtdym. Ene gydykly ýeri. Enedir ene bolmaly. Men olsa Enefen eneden ene diýdim. Ana da şo ýalňyşlygy bar. Kabul edýär. Häzir bir min. Netice indi däl 300 kem ýalňyş. Maglumatlaryňyň galan wagtyňyz bolup bilýäňiz isteseňiz. Dowam edýäs. Basmalymy? Basmalymy? İstän wagtyňyz bar. Bas. Berekella. Gülşen kim jogap berýär? Men jogap beräýin. 3 maglumat da 3-tüne aýtmaly bolýar. Ýanky sowalyň çägindäki. Aýdym. Gurban Nurdy, Gurban Sahedow. Ady goşgynyň. Goşgynyň ady enäniň şanyna. 3-nji maglumat. Men näme ýalňyş goýdum? Ya goýdummy beri? Durun beni ajrat öldürüp barýaňyzlar. Men dur dogry zat aýtjanym, bir hil men ýalňyş duruýdyp ödüm gorkup başladym. Aýdym, 3-nji maglumat. Menden başga maglumat ýok. Kabul edýär. Netice soranmys bir wagt ay güne bakyp dünýäniň görküne aýdyp bersene. Suw hem diýenmiş. Dogrusa şo bolmaly da. Soranmys bir wagt ay güne bakyp dünýäniň görküne aýdyp bersene. Gün hem diýenmiş. Noluny döküp dünýäniň bar görki enedir ene. Goşgynyň ýazary. Gurban Nurdy Gurban Sahedow. Goşgynyň ady enäniň şanyna hasap yedi berekellah. Ine galatly portal. Ine 2-den 7'e geldik berekellah. Şeýle täsirli, çekeleşikli, gazakly, şowhunly
bayramçılık duşuğunu bize soğuğu dediýäniňizde hormatly halipalar, sunugat işgärleri köp sag bolsun aýdýar. 7 hasaby bilen biz jemleji sowal tapgyrna geldik. Häzir bir sowal bolar. Şol sowal bätleşiň bu sanyň netijesini hem kesgitler. Sowal. İki tarafa da deňlik bir ansatçyk sowal, dümeniň sowaly bolar. Men sizi görüp ansat diýende adaty bir ýagdaýda ýa bäsleşiň beýleki mösümlerine berilse kyndyr belki. Ýöne şuň däl, şu wagt däl, siz üçin däl. Şoň üçin. Seriýas. Bu netiwäň oýny bolar. Häzirki sowal deňlik bolar. Saçlaryň gara dälmidir? Aýdymyň goşgoty kiminki? Wagt gitti. Biziň topormyzdan, mukam toporundan Meýis molum jogap berýär. Meýis molum. Goş köýüniň awtory Garajoglun Şahir bolmaly. Kabul edýär. Netije berekellah. 8-7 hasaby bilen doğan bayramçylyk doşuğu jemlenýär. Milli bahar bayramı bilen tüýçülük toplanýar. Halkara Nowruz bayramı kutlu olsun. Milli bahar bayramı kutlu olsun. Gahman arkadaşlar. Arkadaşlar gahman serdarymyň saýatynda. Ediz diýarymyzda şeýle Oğuzhan bayramyň bellenýän günlerine Türkmenistanyň medeniýet ministrligi, Türkmenistanyň bilim ministrligi, Türkmenistanyň mawsumlar bilen ýaşly Ramazan merkezi ýa-da bilerse ýaýlmaýsylar. Akly telewizionyň milli bahar bayramı münasibetde sunugat işgärlerini arasynda getirilen sany bu görkezli bilen hem tamam boldy. Mehman adamlar şu ajaýyp fursatda toplanan ikisini hem saklawy çaryat. Hormatly seyirciler, sowatlandyrmak dawatyna gatnaşylan haýyş edýär. Mehman vatandaşlarına bu gün Gahman arkadaşlar Gahman serdarymyň saýatynda ili diýarymyzda giýinden bellenýän milli bahar bayramı münasibetli geçirilen bu duşuğumuz, yani Türkmenistanyň medeniýet ministrligi, Türkmenistanyň bilim ministrligi, Türkmenistanyň mawsumlar bilen ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşlige bilerse taýýarlanan akly ýeňesi telewizionyň bayramçylyk sanynda şu saatlyk soğugun bilen jemlendi. Elbette bu gün ýeňijilerimize, gatnaşyjylarymyza Türkmenistanyň mawsumlar bilen ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher ýeňesi tarapyndan sowgatlar bilen teýandyrylan serede Türkmenistanyň dokma senaty ministrligine deýişli bolan Aşgabatyň Pomar fabriýatynyň adyndan gatnaşyjylarymyza ählilerine sowgatlar bilen teýleýärdik. Bayramyňyz gutly bolsun, sowgatlaryňyz netiw etsin. Eri watandaşlar, ählileriniň bayramyňyz gutly bolsun. Ben dawaramyzy şu saatlyk reportajda berýär. Köp sag bolun. Arka dağlı yurdumuzda toylar toya ulaşar. Bahara bayramçılıkta diyarım coşak elýär. Bahara bayramçılıkta yürekleri kaynap coşar. Ay alley alley ya canım can alley ya. Ay canar sana ya yara hay meni kurban alley hop